Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu gün 2016-njy ýylyň 9-njy fevraly hepdäniň tişenbe güni. Habarlar gündeligimizi Pragadaky studiýadan meni gözel alyp barýaryn. Şu günkü programmamyzda Germaniýanyň kansleri Angela Merkel Türkiýeden saparynyň dowamyndan çykyşynda Ortaýatyň Siriýada howadan amala aşyrýan hüjümleriniň göreden netijeleriniň özüne hupukduranlygyny aýtdy. Doch in den letzten Tagen nicht nur erschrocken, sondern auch entsetzt. Demirgazyk Awganystanyň bir näçe welaýatyny Türkmenistandan barýan elektrik togy bilen öpçün edýän liniýalar söwüşler zerarly sandan çykdy. Aşgabatyň ýaşaýjylaryna öz jaýlarynyň golaýynda avtologlaryny goýmak ruhsat edilmeýär. Aýyň tekibinden bäri şu jaýlaryň golaý bolsunmyny avtologlary goýmak Şun biz bu we beýleki temalarda jekmejek durup geçeriz. Programmamyzyň esasy bölegine başlamadan ozal täzelikler bilen tanyş boluň. Germaniýanyň Bavariya regionunda iki ýollyk çoğutlusy çaknaşyp azynyň tekkiz adamyň ölümine sebäp boldy. Polisiýanyň aýtmagyna görä 9-njy fevralda ýerden iki regional otlusynyň bir ýolda bir-birine gabat gelip çaknaşmagy derarly 150 adam yaralanypdyr. German mediýasy bir otlynyň çaknaşykda ýoldan çykyp bir näçe wagonynyň agdyrlandygyny habar berdi. Käbir adamlaryň ýumurlan wagonlaryň içinde galýanlygy hem aýdylypdy. Demir ýol heräkçiligi Münchenden 60 km uzaklykda Bad Aibling şäherçesiniň golaýynda boldy. Onuň sebäpleri entik anyklanmady. Ortaýatyň NATO-daky ilçesi Birleşiň Ortaýatyň serhetleriniň golaýynda goşun toplanmagyna Moskwanyň jogap berjekdigini duýdurdy. NATO-nyň biziň serhetlerimizde alyp barýan şol taýýarlyklarynyň harby texniki taýdan jogapsyz galmajagyna her kimiň düşünýänligini men ygtybarly diýip Aleksandr Grushko Rossiýa 24 telewizionyna 8-nji fevralda aýtdy. Grushko Ortaýatyň öz howpsuzlyk bähwitlerinde barlyşyk etmejegini ygtady, emma Kremliň amala aşyryp bilýän adamlaryny agdamady. Ortaýatyň we Günbatyryň arasyndaky gatnaşyklar Ukrainadaky krizis bilen baglylykda ýaramazlaşýan wagtynda Birleşen Ştatlar we onuň NATO wünçi ýaranlary Merkezi we Gündöwür Ýewropada goşmaça ýara ýerleşdirýärler we türgönleşik geçirýärler. Pentagon ýakynda Ortaýady saklamak üçin öz goşunyny hem Ýewropadaky türgönleşiklere çykdyjylaryny 4 esse artdyrmagy teklip etdi. Moskwa öz golaýynda NATO-nyň hereketlerini ýadgarýar we muňa öz howpsuzlygyny hökm hökmünde seredýänligini aýdýar. Iran göçleri Ramadi şäheriniň golaýyndaky giňişlikleri İslam döwleti toporunyň elinden basyp alandyklaryny aýdýarlar. Harbiýleriň 9-njy fevralda aýtmaklaryna görä goşun polisiýa we terrorçylyga garşy güýçler Ramadiýny Habaniýa bazasy bilen baglaýan ýoly açypdyrlar. Bagdadyň golaýyndaky bu harby bazada Birleşen Ştatlaryň ýol başçylygyndaky güýçler ýerleşýär. Iran resmiýetleri Anbar welaýatynyň paýtagty Ramadiýanyň gaýdyp alynanlygyny dekabr aýynda elan edip, tema şäheriň gündöwür böleginde İslam döwleti bilen söwüşler dowam edýär. Ortaýat Siriýada amala aşyrýan howa zarwalarynyň netijesinde parahat ýylatyň arasynda pedalaryň bolýanlygy barada ynamly subutnamanyň ýokdugyny aýdýar. Kremliň medeniýet wekili Dmitri Peskov şeýle kommentariýa bilen Germaniýanyň kansleri Angela Merkeliň Ortaýatyň howadan bombalamagynyň parahat ýaşaýjylaryň arasynda görülen netijeleriň özünde elhinç täsir galdyranlygyny aýtmagynyň ýa-ni 9-njy fevralda çykyş etdi. Şeýle Peskov Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğanyň Ortaýatyň Siriýany basyp almaklygy gatnaşýanlygy barada aýdanlaryny ýalan we manisiz diýip atlandyrdy. Ortaýat Siriýada amala aşyrýan howa hüjümlerini 30-njy sentýabrda başlapdy we hökümet güýçlerini Siriýanyň merkezinde we günbatarynda ekstremist toporlaryň we opozisiýon söwüşçileriň eline geçen territoriýalary gaýdyp almaga ýardam berýär. Saudi Arabistanyň daşary işler ministri Abdel Al-Jubeir Birleşen Ştatlaryň ýol başçylygyndaky koalisiýanyň Siriýada İslam döwleti toporuna garşy amala aşyrýan harby kampaniýasynyň çäginde öz ýurdunyň ýörite güýçlerini iýermek mümkinçiligini teklip etdi. Al-Jubeir bu barada Washingtonda Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry bilen geçiren gepleşikleriniň ikinji güneden çykyşynda aýtdy. Gepleşikler Siriýadaky we Ýemendäki konfliktlere gönükdirildi. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Barack Obama Birleşen Ştatlaryň gurýer goşunlarynyň Siriýa ýollanmagyna garşy çykýar. Emma Birleşen Ştatlaryň ýörite güýçleriniň 50 harbysyny iýermegi geçen ýylda karar etdi.
Halkara Maliýe Fondy Ukraina maliýe kömeginiň berilmegini ýurdun hökümetiniň häkimet başynda galjagy aýdyň bolýança saklanjakdygyny aýtdy diýip ýurdun maliýe ministri 8 fevralda ma'lum etdi. Ykdysadyýet ministriniň geçen hepde wezipesinden çekilmegi we maliýe ministri Nataliya Yareskowyň Ukraina telewizionyasynda öňe süren bu pikirleri Ukrainanyň karz berjiler bilen gatnaşyklarynyň yaramazlaşmak howpunyň bardygyny görkezdi. Premier ministr Arseniy Yatsenyuk hökümetiniň meşhurlygynyň pezelýän wagtynda onun fevral ayında parlamentde özüne ynamsızlyk bildirilmegi bilen hem yüz bolmagy ihtimal Ukraina Halkara Maliýe Fondundan Birleşen Ştatlardan we Ýewropa Birleşiginiň $40 milliard möçberde maliýe kömeginiň bir böleginiň berilmegine oktyabr aýyndan bäri garaşýar. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş boldyňyz. Biz gepleşigimizi dowam etdirýäris. Gepleýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizde başlaýarys. Germaniýanyň kansleri Angela Merkel Orsiýetiň Siriýada howada namalaşýan hüjümleriniň döreden netijeleriniň özüni hopukdyranlygyny aýtdy. Merkelin 8 fevralda Türkiýeden saparynyň dowamında Türkiýanyň döwlet baş tutany bilen geçiren gepleşiklerinde öňe süren pikirleriniň ýa-ni Orsiýet ret edici çykyş etdi we Siriýadaky harby çäreleriniň adam pidalaryna sebäp bolmagyny subutnama ýokdugyny aýtdy. Gelin bu arada kärdeşim Sähranyň berjek maglumatlaryny dinläýälim. Germaniýanyň kansleri Angela Merkel Orsiýetiň we Siriýanyň howa darwalarynyň sebäp bolýan ýowuzlyklarynyň elhinçdigini aýdýar. 8 ýanwarda Ankarada türk resmiýetleri bilen gepleşikler geçiren Merkel, hususan da Orsiýet tarapyndan amala aşyrylýan bombalama kampaniýasynyň 10 miňlerçe adamynyň durmuşyna agyr täsir ýetirendigini ýytdy. Şeýle-de ol Germaniýa we Türkiýe Birleşen Milletler Guramasynyň geçen ýylyň dekabr aýynda kabul eden rezolýusiýasynyň berja edilmegi üçin tagalla ederdi. Bu rezolýusiýa rahat ilaty bombalamazlyga çağırýar. Günwatar ýurtlary Orsiýeti Al-Qaida we Islam döwleti toporlarynyň söwüşçileriniň nyşany almagyň deregine aram opozisiýa toporlarynyň nyşany almakda hemde Siriýanyň Günwatar we Demiradyk böleginde parahat ilatdan ýüzlerçe adamy öldürmekde ýygyderli aýplaýarlar. Kreml bu aýplamalary reddedýär we özüniň diňe terrorçy toporlary bombalaýandygyny aýdýar. Orsiýetiň howa darwalarynyň kömegi bilen Siriýanyň hökümet güýçleri ýurdun günwatarynda we merkezinde aram opozisiýon toporlary we ekstremistik toporlar tarapyndan baslyp alynan käbir territoriýalary ýygyny aldy. Ýakynda Siriýanyň hökümet güýçleri Alepponyň töweregindäki käbir territoriýalary hem eýeledi. Siriýanyň bu iň uly şäheri hökümet güýçleri bilen opozisiýon söwüşçileriň arasynda iki bölünen ýagdaýda galýar. Bu şäheriň gawawda saklanyp galmagy parahat ilatdan 10 miňlerçe adamy ýurdun Demiradygyna, ýagny Türkiýe bilen serhede tarap kaçmaga mejbur etdi. Siriýede uruş başlamadan odal Aleppo şäherinde 2 milyondan gowrak adam ýaşaýardy. Merkelin duşanma günkü çykyşy adam hukuklaryny gorap çykyş edýän Human Rights Watch guramasynyň 26 ýanwardan bäri Orsiýet bilen Başar al-Asadyň rejiminiň bilelikdäki harby operasiýalarynda adyndan 14 hüjümde halkara derejede gadawan edilen klaster ok däri serişleriniň ulanandygyny ma'lum eden günne gawat Maglumatda şol hüjümlerde parahat ilatdan jemi 37 adamyň şol sanda 6 denanyň we 9 çağanyň öldürilenligi we başga da 10larçasynyň yaralanandygy habar berilýär. Klaster bombalarynyň ulanylmagy dünýäniň 118 ýurdu tarapyndan gadawan edilenler. Emma Orsiýet we Siriýa bu gadawançylyga goşulmaýarlar. Orsiýetiň armiýasynyň medbuat wekili Igor Konashenkow geçen ýylyň dekabr aýynda çykyş edip Orsiýetiň Siriýadaky howa bazasynda klaster ok däri serişleriniň ýokdugyny aýdypdy. Human Rights Watch guramasy Orsiýetiň Siriýadaky Hmeymim howa bazasynda düşürilen suratlar we video klaster ok däri serişleriniň bardygyny görkezýär diýär. Türkiýanyň premier ministri Ahmet Davutoğlu 8 ýanwarda Merkel bilen geçiren duşuňdan soň çykyş edip Türkiýe bilen Siriýa terhediniň golaýynda 30 000 çemeti Siriýaly bosgunlaryň garaşýandygyny we zerur bolanda olaryň ýurda goý beriljekdigini aýtdy. Şeýle-de Davutoğlu Orsiýeti Türkiýe bosgunlaryň täze akymynyň gelmegine sebäp bolmakda aýplady. 2011-nji ýylda Siriýada raýat urşy başlanyp bäri Türkiýe 2,5 milyon çemeti Siriýaly bosgunlar gaçyp geldi. Siriýada dowam edýän bu konfliktde adyndan 250 000 adam öldü we bir näçe milyon adam öz öýlerini terk etmäge mejbur boldy.
Davutoglu Orset'in we Siriýanyň Aleppa garşy hüjümlerini togtatmak üçin Türkiýe bilen Germaniýanyň bilelikdäki diplomatik inisiatywany amala aşyrmak barada ylalaşandygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Şeýle-de ol 11 fevralda NATO agda ýurtlaryň goranmak ministrleriniň gatnaşmagynda geçiriljek ýygnakda Türkiýe bilen Germaniýanyň NATO bileşiginden Siriýadan gelýän bosgunlar akymy meselesini çözmäge gatnaşmagy sorajakdygyny belledi. Kärdeşim Sehranyň maglumatyny dinlediňiz. Halkara Mali Fondy Ukraina Mali kömeginiň berilmegini ýurdun hökümetiniň häkimet başynda galjagy aýdyň bolýança saklajakdygyny aýtdy. Dip ýurdun Mali ministri 8 fevralda ma'lum etdi. Natalya Yereskonyň bu çykyşy Ukrainanyň karz bericiler bilen gatnaşyklarynyň yaramazlaşmak howpynyň bardygyny görkezdi. Gelin bu ýagdaýyň jekmejeklerini habarçyma Daras Perüşden dinläli. Ukrainanyň Maliýe ministriniň 8 fevralda aýtmagyna görä, häzirki hökümetiň häkimet başynda galyp galmajagy belli bolýança, Halkara Maliýe Fondy Ukraina Maliýe kömegini bermekden saklanır. Iqtisadiýet ministriniň geçen hepde garaşylmadyk ýagdaýda wezifeden çekilmegi we Maliýe ministri Natalya Yereskonyň Ukrainanyň isi telekanalyna beren beýanatlary siýasy krizisiň Ukrainanyň kreditorlar bilen bolan gatnaşygyna ziýan ýetirme howpynyň bardygyny görkezýär. Premier minister Arseniy Yatsenýawyň hökümetiniň il arasynda oňlanma derejesiniň ýokary dälligi ministerliklerde düýpli özgörüşler bolar diýen pikir oýardy. Şeýle hökümetiň fevral aýynyň ortalaryna parlamentde anamsızlyk votumuna uçramak mümkin. Ukraina oktyabr aýyndan bäri Halkara Maliýe Fondy, Ýewropa Birleşigi we Amerikanyň Birleşen Ştatlar tarapyndan öpsün edilen $40 milyar meşberindäki maliýe kömeginiň bir bölegine garaşýar. Maliýe kömeginiň berilmegi hem Ukrainanyň ykdysadyýetini bäsleşige okyply etmäge, korrupsiýany çäklendirmäge gönükdirilen reformalaryň girdilmegine bagly. Siýasy krizis dönemedinden öňde reformalara görkezelen garşylyk maliýe kömeginiň 3-nji bölegi bolan $1,7 milyar goý berilmeginiň gecikdirilmegine sebäp bolupdy. Yaresko pulsuzlukdan ýa kynçylyk çekýän ýurdun ykdysadyýet ministeri Ayvaras Abramoviciusyň wezifetinden çekilmegi netijesinde dören siýasy bulanmajarlyga agyr baha töleýändigini aýdyp, häkimet başyndaky partiýanyň içindäki korrupsiýa sargylandy. Halkara Maliýe Fondy siýasy gurama däl, ýöne ol ýerine ýetirici häkimetleriň kimlerdigi belli bolýança we bu häkimetleriň kabul edilen şertleri ýerine ýetirmek jogapkärçiligini öz üstüne alýança garaşmakçy. Olar ozal bizi $6,7 milyar bilen şu şertleriň esasyna öpçün etdiler diýip Yeresko aýtdy. Yeresko olar başga hökümeti hem kömek bilen öpsün edip bilýär. Ýöne başga hökümet jogapkärçiligi we biziň bir ýyl mundan ozal öz üstümize alan borçnamamyzy kabul etmeli sözüniň üstüne goşdy. Abramovicius wezifeden çekilenne özüniň korrumpirlenen şahsy behwetlere oýnatky bolmak islemeýändigini aýdyp, prezident Petro Poroshenkonyň ýakyn ýaranlarynyň birini ministerligiň kontrollugyny öz elinden almaga sinirşanlykda aýyplady. Halkara Maliýe Fondynyň direktori Christine Lagarde öten hepde Abramoviciusyň wezifesinden çekilmegi aladalandyrýar diýse-de, Ukrainany maliýeleşdirme programasyna üýtgeme bolar diýmedi. Ukrainanyň maliýe ýagdaýy barada maglumaty habarçymyz Aras Perüşden dinlediňiz. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň TuneIn.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy TuneIn.com saýtyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. TuneIn.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Gepleýär Azatlyk radiosyny habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Demirgazyk Owganystanda hökümet güýçleriniň we ýaragly toporlaryň arasynda barýan söwüşler ýerli infrastruktura zeper ýetirýär. Regiondan gowuşan soňky maglumatlara görä Türkmenistandan Owganystana barýan elektrik simlerine zeper ýetipdir. Netijede ençeme vilayetde elektrik togy ýok. Owganystandaky habarçymyz Şamirdan Gulymuradynyň berjek maglumatlaryny dinläli.
Anykoy Meýmene Şaýolunyň ogurunda awgan güýçler bilen jeňçileriň arasynda çatışyk boldy. Awgan armiýasynyň Demirgazyk Awganistanda ýerleşen 209 Şahin atly harby diwiziýasynyň sözçüsi polkownik Rıza Rızaýynyň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä uruşda jeňçiler ziýan çekipdir. Uruşda elektrik geçirjisine de ziýan ýetipdir. Türkmenistanyň Paryap welaýatynyň paýtagty Meýmene şäherine iberilýän elektrik tok kesilipdir. Meýmene şäheri hemem Hoca Sebzepoş we Şirintegap atly etraby elektriksiz galypdyr. Şirintegap atly etrabyň häkimi Seyit Lukman Geheriň Azatlyk radiosyna aýdyşyça dün akşam jeňçiler etrabyň harby postlaryna hüjum edipdir. Jeňçiler bilen awgan güýçleriň arasynda uruş dowam edipdir. Çatışykda düşmana uly ziýan ýetdi. Şu gün ertir jeňçiler ýa-da çekilmäge mejbur boldy. Awgan güýçlerine zeper ýeten ýok diýip häkim aýtdy. Final geçe bolsa düşman hamlasını pustoy şuru kıldı. Bu uruş devam etti. Ýöne uruşda elektrik liniýasynyň üzülendigini häkim ma'lum etdi. Meýmene ýolunyň ogurunda howpsuzlyk şertleriniň gowdaldygyny ol belläp geçdi. Jeňçiler ulaglary saklaýar, musafirlara azar berýär. Ençeme ýollagçyny jeňçiler zamon aldy. Jeňçiler asuda ilaty gynamalara duçar edýär diýip Gehrik aýdýar. Tam şu uruşda jirýanyga Gorzat degen bir saha bar qata bolgan edi kecha. Paryap welaýatynyň 9 etraby Türkmenistan bilen serhetleşýär. Türkmen-Awgan serhediniň golaýynda daşarýutly militanlaryň hereket edýänligi aýdylýar. Häkimiň aýdyşyna garanda Döwledabad we Şirintegap etrabynyň deňinden Türkmen-Awgan serhediniň boýunda Merkezi Aziýaly militanlar ýerleşipdir. Özbekistanlar, Tajikistanlar şular hamişa bar Döwledabad, Şirintegap bular Türkmenistan bilen sarhat tomoniga düşman joylashgan. Uruşda elektrik sütünlerinin yumrulandygyny Paryap welaýatynyň elektrik energiýa boýunça idarasynyň başlygy Seyit Abdulhamidem tasdiklady. Elektrik sütünleriniň düýbüne jeňçileriň mine ýerleşdirip partladandygyny Seyit Abdulhamid belledi. Elektrik liniýalary hem üzülipdir. Meýmene şäherinde we onuň etraplarynda häzir elektrik tok ýok. Emma elektrik sütünlerini gaýtadan dikeltmek we elektrik liniýasyny dakmak üçin iş alınıp barylýar diýip Seyit Abdulhamid Azatlyk radiosyna aýtdy. Puanı tayga mayn koyupdu, koysa yarım metre, 1 metre şunca böyle bölüptü. Puan bakılı ortadan getip de harap bölüptü. Mundan 2 gün öň Anykoy Meýmene Şaýoluny jeňçiler kesdi. 2 ýollagçy awtobusy saklady. 84 ýollagçyny jeňçiler ulagdan düşürdi we zamon aldy. Ýöne soňra 80 musafiri jeňçiler azat edipdir. Şaýmerdan Ulumrady, Kabuldan Azatlyk radiosu. Gepleýär Azatlyk radiosy hormatly radio dinleýijiler, habarlar gündeligimizi bildirişimiz bilen dowam etdirýäris. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosi elektron posta orkaly iýerilýän hepdelik nesirlerini çap edip başlaýar. Hepdelik nesirlerimizin özüňize iýerilmegini isleseňiz, bize öz elektron postaňyzyň adresini ýolla. Öz adreslerinizi metduat, e-mail belgisi gmail.com adresimize, şeýle-de Moskwadaky telefon nomerimize SMS orkaly iýerip bilersiňiz. Telefon nomerimiz 7 926 236 04 55. Telefon nomerimizi gaýtalaýaryn. 7 926 236 04 55. Azatlyk radiosynyň elektron posta orkaly iýerýän hepdelik nesirlerine ýazylmagy gijikdirmä. Gepleýär Azatlyk radiosu siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň paýtagtynda soňky wagtda ýaşamak we işlemek üçin propiska talabynyň güýçlendirilmegi, pul çalışmak, çilim satyn almak ýaly meselelerde dürli çäklendirmeleriň ýöredilmegi bilen bir wagtda soňky günlerde awtologlaryň köçede goýulmagyna hem degişli täze düzgünler girdilipdir. Aşgabatyň ýaşaýjylary käbir etrapçylaryň köp gatly ýaşaýyş çaýlarynyň öňünde ula goýmagy ruhsat berilmeýänligini Azatlyk radiosyna verdiler. Kardeşim Zehranyň Aşgabatly ýazyjy Aman Murat Bogaýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinläli. Aman Murat awto inspeksiýanyň işgärleriniň jaýlaryň öňündäki uloglary aýryp başlandygyny habar berdiňiz. Bu barada dolurak maglumat beräýseňiz, haýsy sebäpden uloglar aýrylýar, haçandan bäri aýrylýar?
Paytahtın Mir 2 drop'tır, Mir 2 drop 2 etrafçaları bir protokol koçetsaýdyan öňkülerin häzir Türkmen maşy şaýorunu deltirip kiçi etrafçalar. Ine şu etrafçalarda zaýlaryň öňüne goýulýan maşinler aýyrmak bir öňden gelýän wagt ýöne ol bir mevsimlerin bolýardy aýdary döwlet başçyları şol köşelerden geçecek bolsa ýa bolmasa da ýurtlardan gelen ýokary derejeli resmi mehmanlar gelen wagtynda ýarmylyk şeýlelerin aýrdyrylýardy. Aýyň 8-inden bäri şu zaýlaryň goloý boltumuny awtolary goýmak bütünlüğü kadagan köçe ýol hereketi gurulugynyň işgärleri ýürüýte awtololar bilen 24 saatlap ýani zaýlaryň öňünde garawçylyk çekýärler, ol garawçylyk bilen gelip maşyny goýan adama maşyny aýrdyňyzda beýlen şol birden 5-6 tane polisiýa maşynynyň güýçli signaly sepkasalyzlar bilen awtololarmy zaýmyndan aýrym diýen sesleri bilinip 24 saatyň dowamında diýen ýaly ýaşaýjylary juda biňzaly edýär. Amanrada şu awtologlaryň goýulýan ýeri öňünden bäri maşyny goýulyp gelýän ýer däldimi? Ýagny edil häzirki wagtda şu maşynlaryň aýrdylmagynyň sebäbi näme? Zaýlar falan wasiýatyjylaryň suhy eýsilinek awtologlaryny goýmagy ýürüýtýär. Ýa-da sagalaryň oýnamagy gelen etmek üçin goýulan ýürüýte ýerler bar. Yerler boş özüm awtologlar goýmak üçin ýürüýte gözüňi tutup boş goýulan ýerler ýöne şol ýürüýtleşdirilen ýerlerde awtologlar goýmak kadagan. Inqaýmanlyk diýerim, şu ýerlerde awtology goýmagy bilen kadaganlygy görkezýän köçe ýol hereketiniň belgileri ýok. Amanrada awtologlary aýrylmagynyň sebäbi barada bir resmiler tarapyndan düşünürüş berilýärmi? Şuna hiç kimle resmi düşünmüş berilen o awtologlary aýrmagy talap edip gelýän köçe ýol hereket gurulugynyň işgärlerinden, inspektorlaryndan birinçin beýle bilýär ýürüýte goýulan ýer barky maşyn goýmaga gadaganlyk bilýän köçe ýol hereketiniň belgisini ýok bolsa bir edenetlik bolanokmy diýsende olaryň ýeketäk jogap bize ýokardan berilen görkezme şoğurközmäni berza edýär. Ne resmi düşünürsen, resmi däl düşünürsen şu ýeke cümlede jemlenýär. Amanrada ýaşaýjylar awtologlary nire goýmaly, ýagny olaryň awtologlary goýmak üçin niýetlenen ýörite awtodrolgolar barmy? Bar bolsa näçe daşlykda ýerleşýär, nähili aralykda ýerleşýär? Ben aglan 3 tane kiçi etrafçanın her birine yapık görünüşlü altı ulu drolgosu var. Yani onların her birine 400 altılogdan sehelçe köprek ulu koymağı mümkünçülük var. Altıloglara netlenen sonça yer var. Şimdi gözünü ötürk görün. Son üstünü koşanında Cemir 1300 çoğuralı altılog koymağı yer var. Son 3 tane yapık drolgosu yönü. Ağlayan üç etrafçamızda avtologların fani 1300'ler bolmanlar 1300'ler 3'e 4'e köp tesirler avtologlar tekrar. Amanrada avtology şu ýürüýte awtodrolgolary sığmadyk ýaşaýjylar näme etmelendi? Olar öz ulaglaryny nerelerde goýýarlar? Olar öz ulaglaryny başda bolsa şäherin beýleki etrafçalaryny meselen Nirgöt ya olmasa Kozan ve dilen yani kişi etrafçasında açık avtodrolgolar var. Olar ulu bir her sınırına yakın avtolog koymağı mümkünçülük var. Her neyse daşan olsa son oyduk avtologlarını koyuyorlar. Bolmanlı ola aralık ağzından 1,5-4 kilometre aralığında daşlıklı yaşayıcıların yaşayan yerinden. Kardeşim Sehranyň Aşgabatly ýazyjy Aman Murat Bogaýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz.
Gepleyer Adatlyk Radiosu habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanyň Mary welaýatynyň ýol öten etrawynyň bir näçe ýerinde medisina kömeginiň zerur derejede ýaşaýjylary el ýeterli dällig aýdylýar. Türkmen resmiýetleriniň aýdysýary dünýä derejesinde ululugy boýunça iň uly gaz ýataklarynyň biriniň ýerleşýän bu regionundaky sosial kynçylyklar barada Adatlyk Radiosyna Rahat Daýhan birleşiginiň ýaşaýjysy Aýşe Gurrunberdi habarçymyz Sultan Açylowanyň geçiren bu söhbetleşigini dinläli. Owa doktorlary, owa lukmanlary halka näýle hyzmat etdi. Owa lukmanlary 2 dan mesele tabrym raçsa. Hudaý sorular gowy hyzmat etdi. Ýaşaýlar, aýlanýarlar, peretler gowy ýahalýadylyn toraşyp dolar barsalar kolny hemme dadyny edip berip barlap berip dolar. Onymy da daýyş gowy. O ýagdaýlamy derwetler ýöne bir de şonu gyýjan nowaçymy waras goýsalar. Bilemek tasdadımız şol. Gerekli adamının göre giyce var. Olar ta günde işlerlerde gittiler de faqatını dolduranın alta çelli işler tekrar çelli işletinler şol. Ondan giyce odağa erdi tekrar çelli. Yine bir yarım neme gerek? Ya 10 saat yarım tut gerek ta henin. Çağlarından olya yaşlı adamların tavlenine fagalya şolara da gerek tez kömek koltayda olta şäherden aramı 400 kilometr aramı olan soň ya çağırayamada da yollamadan erwet gerip bilen oklar kömege. Şol ýagdaý döretip berseler ol bede gowy boljakda. Onu şu tavlenine zat bir ganmatyşy galaýan ýagdaýynda ondan şonu etrap merkezine tez ýetirmeli bolaýanda nähilik çykylga tapýan. Ama Hudaý şükür oglalaryň masylary, kan kreýetden masylary. Şolar tutup gelýär äkitde. Çağa olsun ya ulu olsun äkitip barlat gelýär, derman därar gelýär. Başka çıkalığa hiç böyle öde anlatımı sehtirava adam yok şöyle işleyelim. Varsa başka yerlerden gelip işleyeler de. Öde planın koyayı terete böyle ödümü sehtirava da durmadı yok storaklarda. Sağlık ihtiyaçlık pasportunuz var mı? Hava sağlık pasportunuz var. Sonra nehil hayırlanıyor. Bana şu bir balni doktora var bunun peydanan elem dok. Yine varım o kurortlara da tek peyda diye. Onlar gittiler söyledi var kurorda gittiler. Tapanero ýagdaýda neremede olarana bir de peyda diýerim. Şol owatan hemçin şonu hayırlanýan dok ne saglan wagtyňyz. Partda sormalmy kada diýen dok şonu ýa-ni pulun töläp ber. Ondan sonra ona misal üçün yaraman baran wagtyňyz ne saglap owa lukmanyňda barsaňyz şol sede derman ýazyp beren okmy derman hanadan almak üçin şu knişkaňyz bilen ardan wagtynda. Biýat derdiň ýazyp berdiler onu analyzlaryny alyp gelnäme diýip söýdendiň bir tane gitsäň bolam da gördüm baryp ýatryp gaýtatdy. Baryp saatnaly gelýär çaçak dermanlanma. Pula peçile doktor knişka bilen derman alyp bejerdim zo. Doğru vaxtına ýatanlardan ýatyryp nimetini hat ýatyryp näme derman gerek diýip var apteklerden alyp gelýär ödümi bejerdim. Bejerdim bar ýönde doktor knişkamy. Nene şu keselhanalarda, hassahanalarda ýatmal bolaýanlarda etrap merkezlerinde şunda hyzmatlar nähili. Men ondan aramy onu men aýdyljak käde we Hudaýa şükür men tanysada ýatyp görmok. Ýöne gurrun etdiler. Kagadyň jümettiskim türeten peýda diýerler. Ýöne men ödüm ýatyp görmok Hudaýa şükür. Ýöne men ödüm ýöne türetem tuğnema gitken ýylda we kurorda. Ana maňa kurorda ama peýdan diýär, peýdalanýan men onu. Berde dermany peýdalanma tamam o taýda peýdalanýan Hudaýa şükür. Onda meniň töläp ýönüňa. Töhretdeşlik üçin sag bolun. Haýyr sag bolun. Habarçymyz Sultan Açylowanyň geçiren söhbetleşigini dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, Mary welaýatynyň ýol öten etrawynyň ýaşaýjysy Aýşanyň gije medisina kömeginiň el ýeterli dälligini aýtmak bilen bir wagtda siziň ýaşaýan ýeriňizde ýagdaý nähili. Biziň adathabar.com websaýtymyza gelen tesvirlerde şeýle diýilýär. Lukmanlar size hyzmat etmäge mejbur däl, şükür edin günni size kömek edýänlerine diýip atsyz ady bilen tesvir ýazan okujymyz. Belläpdir tek ady bilen ýazylan ýene bir tesvir giyce tutar ýaly gündüz doktora baranda zat bilýärlermi? Gurban Gulyberdi Muhammedow gelip bolanja bilermenem galmady diýip belliýär. Adatlyk radiosyna gelýän tesvirlerde öňe sürilýän pikirler dinleýijilerimize we okuwçylarymyza degişli bolup radionyň garaýşlaryny aňlatmaýar. Hormatly radio dinleýijiler, sizem öz pikirleriňizi ma'lum etmek isleseňiz, Adatlyk radiosynyň adathabar.com websaýtyna şeýle-de Facebookda Adatlyk radiosy we Wkontakte sosial ulgamynda Adat
habar sahypalarymyza tesvir ýazyn. adathabar.com websaytymyza Türkmenistandan derweden okutnet ýa-da qaragum.info proxy saytlar arkaly girip bolýar. Şunuň bilen ýarym sagatlyk habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny jemleýäris. Saatlara ketmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde dinläp bilersiňiz. Adatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň. Dostum gel toy boğun yaxşıdan yaxşı Oğazlı aydama kıyğırtan bağşı Toy bolsun paq bolsun Üyvi bolsun net bolsun Behri ballam dövlütni ömrü yad bolsun Oldur sakı badani kaygı